Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň hemde Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň bilelikde gurulmagyna garaşly döwletimiziň şanly 30 ýyllyk bayramyna bagyşlap, milli garaşlylygymyz Türkmenistanyň täze taryhyny esaslandyrdy atly maslahat geçirildi. Maslahatda birleşmäniň hemde partiýanyň işçiň agdalary gatnaşdylar. Maslahatyň esas temasy hormatly prezidentimiziň şu ýylyň 8-nji ýanwaryna gol çeken Türkmenistanyň garaşlylygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy münasibetli dabarlary we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça Gurammaçylyk komitetini döretmek hakynaky kararyna laýyklykda alynıp barylmaly işler boldy. Maslahata çykyş edenler hemişelik bitarap ýol bilen geljegi barýan garaşly Türkmenistanyň şanly senesi, ýagny 30 ýyllyk bayramçylyk bellenýän ýylynda watanymyzyň ýeten belin tepkitlerini raýatlarymyzyň arasyna giňden wagt etmäge, olaryň ähmiýetini açyp görkezmäge, 20 öçberli ykdysady özgertmelere hemde raýatlarymyzyň durmuş daýdan goraglygyny ýokarlandyrmaga, şonuň ýalyna ýurdumyzyň durnukly ötüş maksatlaryny durmuşa geçirmäge, milli liderimiziň parahatçylygy we durnukkullygy üpjün etmek boýunça halkara başlangyçlaryny gollamaga gönükdirlendigini nyktadylar.